Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir haýyr doga edipdir. Nazzarallahu taala imra'an semi'a makalati. Hudaý ol adamyň ýüzüni nurany etsin. Hudaý meň ummatymyň içinde bir adamlaň ýüzüni güldürsin, hoş etsin, ýalpyldasyn. Kimi? Meň mübärek hadysymy eşdip, görüp, şony başga adamlara ýetirse, Hudaý şoň ýüzi-gözüni, Hudaý şoň ýüzi-gözüni ýalpyldap duranlardan etsin, nurany etsin, hoş etsin diýipdir. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçme ýagdaýda, emma mübärek sözleri bar. Indi ýaňky iki däne wagyz aýtdy. Biri gabryň içindäki adamlara aýtdy. Siz-ä fitneden rahat bolduňyz, iman bilen ölüp gitdiňiz. Biri-de aýtdy, Kafir bolarsyňyz diýib-ä gorkamak diýipdir. Şu dünýeden çirim dawalaşyp, ýakalaşyp, şi oň hakyny iýjek bolup, dünýäň barnamasynda narahatçylyklar boljagyna emme gaty gorkýan diýipdir. Şi fitne äfeti ki Resulullah aleýhissalam aýdýany näme şi? Fitne diýdigi, fitne diýdigi adamy Hudaýdan alyp galýan zat diýdigi. Aňsatjak manasy. Eý jemaatlar, din hak gürrüňini eşitdireýin size. Din mana Allaň ýanynda hak gürrüň şumal gaýtjak gürrüňim. Şu fitneden gaçmaň ýagdaýy ýoly näme? Biri wagyz eşitmek, birde Alladan gije-gündiz dilemek. Hudaýa meni fitneden sakla diýmeli. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şu ummatyna Kuran öwretmändirmi sahabalara? Hamana Kul huwallahu ahad diýip, şo jerek doga öwretýärmişdi. Haýsy dogany? Hudaýa meni fitnelerden sakla diýýärmişdi. Şu meni Hudaýdan, dinden alyp galjak ýagdaýa düşämaýyn diýýärmişdi. Bira haýyr doga etmek, bir-de wagyz-nesihat eşitmek. Gaýta aýdaýyn, wagyz-nesihat eşitmek. Çün wagyz eşdeňde nämäni, näme günäni äpbermeliligi her kim özi aýnaň öňünde oturan ýaly nämäň ýagdaýyny bilýär. Ýagny näme aýtjak bolýaň diýsene, ýagny şi, bir adam günde Kurany Kerim iki para, üç para, bäş para hatm etse-de, o fitneden gaçyp bildimika diýmesin. Gaýta aýdaýyn. Günde bir para, günde on para, günde 20 para Kuran okuyanda şu fitneden gaçyp bildimika diýmesin. Din manasyny aýdyp durandyryn. Onda haçan hem Kuran Allaň kelamy, şonuň içindäki haramyndan gaçjak diýip pikirinde ba bolmaly, Hudaýyň etme diýenini etjek däl diýip bernamasynda ba bolmaly. O-da näme bilen? Wagyz-nesihat eşitmek bilen. Kuranyň içinde, indi bir hadysyny okyp bereýin-de. Muaz ibn Jebel näme diýýär? Ol kim bolýar? Pygambaryň şeýle barmagyny geçiren sahabasy. Ol näme diýipdir? Ýuşikul Kur'anul Kerim en ýunsah. Fekale rejulun ýunsah hatta la ýukra? Kale la. Ýuftahu fihal Kur'an hatta ýakra'u el mu'min wal munafik wal mer'at wal rejul was sagir wal kebir. Walakin ýeslukun nasu wadiyan we ýeslukul Kur'anul Kerim wadiyan gaýrah. Keza fil fiten liddani. Muaz ibn Jebel aýdypdyr. Bir zaman bolar diýipdir. Kişejik, ulakan, heleý, erkek, musulman, hatda kafir ynanmasa-da Kuran okaýan adamlar köpeler diýipdir. Köpeler diýipdir. Emme Kuran bir ýoldan barýar, bu okaýanlar başga ýoldan barýar diýipdir. Oňam bu Kuran okydygy bolmaýar diýipdir. Eý, ahun beýtseň Kuran okaýarly galar. Ýok, din gürrüň aýdylmaly. Kuran okysyn, Allaň kelamydyr. Nesihaty eşidip dursun. Ýüregi eritýän, näme zatdan gaçmaly ýagdaýy eşidip dursun. Muhterem beýik ustatlary ki zähmet çekip Kuran öwretýärler, şägirtlerini şu mahalla oturan kän şulaň içinde. Hem ustat bolup oturypdyr, hem şägirt bolup oturypdyr. Teşwik etsinler Resulullahyň gürrüňini eşidip dursunlar. Tä hem Kuran okaýan bolsun, hem fitneden gaçýan bolsun we kyýamatda çyn ähli Kuran bolsun. Ýöne men hatm etýän, aý men baryberiň, men hatma döwrem ba, men özüm Kuran okyýan, meger näme zat Kurana ýetjek diýip kepleýänligi bilen fitneden çykdymka diýmesin. Ol şeýtan üfledip, aý sen wagyz eşitmek gerekge, şu mahal bir adam ol otagda Kuran okysa, hamana bu tada pygambaryň gürrüňi aýdylýar, belli ki Kuran okymak ondan gowy diýip allanamasyn. Kuranyň maňzy, Kuranyň manasy, eý jemagatlar, sahabalar bar, Resulullahyň şägirtleri, ýa bir sure ýa iki sure bilýärmişdik-de köpüsi. Hezreti Omar näme diýýär? 12 ýyllap Sure-i Bakaraň üstünde durdum diýýär. Näçe ýyl? 12 ýyl fakat üç paraň içinde durdum diýýär. Näçe ýyl? 12 ýyllap fakat Sure-i Bakara okyp gezdim diýýär. Içiniň manasyna amal etjek bolup. Mäkäm aýak basjak bolup durdum diýipdir. 12 ýyllap Sure-i Bakarada durdum diýýär. O ýagdaýlar boljak däl-de, agallam şu wagyz-nesihatlary, Resulullahyň tabşyran zatlary, birnäçe zatlar ýeke höwri gowy düşünýänsiňiz, ştadan eşiteňde, bä din muny aýdýar-ow diýip bilýän zatlaryňyzy bilmeli-la şolar. Allah Taala dünýäňiz, ahyratyňyz abat edip, iman baýlygyny gursagyňyz doly etsin.